Anam, Salam. göstereyim. Türkmen Mebel. 10% skidka. Görýän. Ýa-ni mi? Gowdur. Gowken. Silem gowjeken ýa-da. Men bir hilsidi gördüm-de bir hil. Goşga bilen gürleşesim gelip durda sizele. Vay. Ayaklarım edil turo. Sesim poslan pitli ýaly. Yüzüm edil glans bir buz materyal. Dispe ýaly. Divan, kuchunly garnitur, stul parta ýaly. Saçym uzy, boyum gyýypsa, kamotlyja tumba ýaly. Vay bulağlany. Mebellerim bedegsen, çıtaban, ruchka ýaly. Renk çagaryna da ta yok. Edil finski, dispe ýaly. Vay. Gaýsan oglan. Goýmaýyn da. Goýaýsana. Diýsen göreler ekeniňiz. Edil Türkmen mebelleri ýaly. Garşylanmasaňa meni etidi. Içim uğratsa. Ay oglan. Yani. Şu mebelleň ählisi seňkimi? Yok. Başlygymdan ki men berde usta. Onna başlygyňyz ejetini uradaýsyn öýmüze. Bolýarmy? Sag bolun.